Esselamu aleyküm. Asmanın nurlu, bagdan barlı, arkadağıl kahraman serdarlı, toylu yurdumuzun mehriban adamları. Aydım sağdan mehriban muştokları, mehriban doğanlarımızı mavi ekranın önünde hoş gördük diyet. İnem bugün sizin eklisağının sabırsızlık bilen qaraşanın önüne aydım menin sırdaşım atı gepleşimizden tiyade mihmani meşhur aydım çiziyen anımız. Şuun qoğu soruqlar tayinladık. Qoğu söhbetler ederiz. Lale Nazarova. Türkmen Devlet Medeniyet Institutu'nun Bahtiyar talibi. Buncu giyimde sağlık yolladık. 10 barmağından türlür dökülyen usasadan nari yigitlerimiz bilen bizim oğudan gepleşimizde, oğudan söhbetleri, oğudan arzularını, mehriban muştoklarını täze dürüdün afterski bir näsan oğudan aydımlarını bizim gepleşimize netlek getiripdir. Lala sağlığımızı alıp gepleşimize geleninde oğu Dolunay Production'ın adından, öz adımızdan Aydın menin sırdaşım adlı gepleşin Eklizi Ağdıver kollektivinin adından size köp sağ olsun aydiyaz. Gepleşimize hoş gördük. Menem size hoş gördüm. Gepleşimizin başında ilki bilen biz Türkmen halkyny şeýle ajaýyp durmuşda ýaşadýan, bizi ýaşlar üçin okumagy, döretmäge giň mümkinçilikler döredip berýän, ýagny öz sanatymyzy halkymyza ýaýmagy giň mümkinçilikler döredýän gahryman arka dağly gahryman serdarymyza janlarynyň sag, başlarynyň dik bolmagyny arzu edýän Näme sizem Dolunay Production'a size döredicilik toparыңyza köp minnetdarlygymı bildirýän, sylaglap, hormatlap gepleşiňizi çağırdyňyz. Nesip bolsa, oğudan aydymlan bilen gepleşiňizi bezärnip, halkymyzyň göwnünden turar diýip umyd edýän. Esdiňiz mehribanlar, esdiňizmi? Ni mehriban muştoklaryň bilen lala bir özüň barada gysgazyk anketan, gysgazyk tanışdyrys. Mehriban muştoklarymyz bilsin, o maşgalada näçe çağa, özüňizden maşgalada sunugat işgär barmy? O mehribanlar bir gyzyklanýan soragyň bir ýerde bulam. Gepleşimiň başynda mümkin bolsa özüň barada tanış etsen. Men özüm Mar vilayatynyň Sakarçaga etrabyndan maşgalada biz 4 çağa, 2 gyz, 2 oglan özüm sunugat ýoluny kiçilikden çağalykdan 3 ýaşymdan başladym. Sunugat ýoluny gadam basmamyň ilkinji sebäpkärim, himayetkärim, gollawym perişde mehriban käbäm. Mehrem käbämiň saýasynda men şu günlere geldim. Ähli käbelemizin janlary sag başlary dik bolsun. Biziň maşgalamyzy edil öz maşgalamda sunugat ýoluny ýöredýän ýok, ýöne daýym Anna Amanow kompozitor sazanna bar. Tuğlama, ömrü yaşım uzak olsun. Mehriban käbäňim jan sağ bolsun. Menem berden mehriban käbäňe köp sağ bolsun aýdýar. Şeýle terbiýelep, asylly mehriban gyzy ýetişdiren üçin öz adymyzdan köp sağ bolsun aýdýar. Mehriban käbäň ady näme? Oltaç. Oltaç nece? Käbäm janyň sağ bolsun. Ece ýal gowdat ýokdur şu ýagty sahanna. Näçe sağa inen bolsa bu dünýä ýaşa bolsun. Ine şonçalaryň ejesi, ýene de şonçalar ýinte dünýä ejesi geçmedin. Bir jegizet. Käbäm hemişe bala sağa arasynda saýa bolup penalap ýedmeňi tüýsüremden arzuwlaýas. Mehriban käbäm agtyk söýdimi? Awa. Näçe agtyk wa? 4. Tuğlama, 4 agtyk wa. Doganyň öýlenni. Awa. Özüňde ullaganyň. 2 oglan doganym öýlenni, ikisiniň hem 2 sanjak çagasy bar, hersimni. Tuğlama, Türkmen agada gow aýtgy bara, bidireseň magtyjaklaňa bidire diýär. Käbäm bidireseň magtyjaklaňa bidire. Onuny mehriban gyzyň gepleşiminde netlek getiren oğudan aydym bilen dowam edeli. Onuň ýene mehriban muştoklarymyzdan gelen oğudan soraglar bilen gepleşimiz dowam eder. Mehribanlar dinläň, diýin jalan, lezzet alan. Aydym meniň sırdaşym. Bugün ilkinji ýerine ýetiljek. Oğudan aydymlar Lale Nazarova
Oy size hemişe sırdaş bolsun. Yan torbalaryňyzda nire ýöreseňiz, saatlaryň günüňiz saatlaryňyza saatlyk goşsun, gamlaryň günüňiz goý ýürekleriňize bu owadan aýdymlar teselli bersin. Diňläň diýin salyň mehribanlar. Läle başlasyn. Bilbildik kapasa düştüm. Beğuldin atır saçtım. Yolunun gülap suğuna. Yolunun sen bizden kaçtın. Nurana ay, bolu bilmez yağıtı cahanna sana tay. Nurana ay, ayvın bolup rövşen saçan. Aşığımdan umma kaçan. Tılla kemir bilimdesin. Bilimdesin sırrım açan. Nurana ay, bolu bilmez yağıtı cahanna sana tay. Nurana ay. Yıkık parçalar yaraşar. Bilbil sesine karaşar. Alemimde boşa kalım. Boşa kalım bez kuraşar. Nurana ay, bolu bilmez yağıtı cahanna sana tay. Nurana ay. Dövmedi derdime dağlarım. Ağladı ses koşup bağlarım. Sayat muadeli porhan. Del porhan zaren ağlar. Nurana ay, bolu bilmez yağıtı cahanna sana tay. Nurana ay. Nurana ay, bolu bilmez yağıtı cahanna sana tay. Nurana ay. Nurana ay. Nurana ay. Nurana ay. Nurana ay. Nurana ay. Läle ýerine ýetirip beren odan aýdymyňa köp sag bolsun aýdýasy wagyň benent bolsun. Janyň sag bolsun. Döredüjülügiň mundan ziýada bolsun. Hemişe ilimiziň begenen günlerini nesip edenen uzak ýyllar halkymyza bize şeýle işretli ýurdy peşkeş beren gahrman arka dağımyzyň, arkadaly gahrman serdarymyzyň uzak ýyllar önemli ödeme size miýesser eýlesin. Sağ olun. Ni odan soraglar bilen dowam edeli, şu neçeni alan gowy esedin. Kimdir bir ýerinden. Elbette gyz çagany
esasy eje terbiýeleýe. Ejemden alan iň gowy wesiýetim elmi damada ýanyma ýollaş edip göterýän wesiýetim. Hiç wagt hiç kime yamanlyk etme. Sana yamanlyk etselerem sen ýagşylyk bilen jogap ber diýe. Elmi dama şol wesiýeti ýörýän. Lala, şu sana yapılan kapyny. Yine bir gün dolanyp özüň baryp açyk gördüň şu kapyny. Edil şo ýagdaý öz ýakyn saýan adamlardan ýüzüme ýapylyp gördü gapy. Ýöne näme? Durmuş. Men kakmadym o gapyny. Ýüzüme yapılan gapy, yapan adam gelip men gapymy kakdy ýöne. Eli donyň elinden tutmanyrda. Ýok. Elmi dama ananan adamlam ýarty ýolla goýdy. Kıyın günümde bana gerek kursadım. Kıyın günümde bana gerek kursadım. Üzülen delle min yanımda dursadım. Senem beni min söyüşünçü söysedin. Neme taptın beydip yalançı beni. Anıza boldyňjygym. Mehrwan käwäň bar, mehrwan sırdaşyň bar. Şoň wesiýeti bilen hemişe ýöräber. Uzak ýollara giderdim. Uzak adamlara, menzillere ýeterdim diýip boldy. Ni şu ýerde ýene bir odan soraglar bilen dowam edeli. Kyn ýagdaýa düşeňizde özüňiz näil köşeşdirýäňiz? Näme bilen?
Elmizama kaynuna düşemde ilk bilene Allah Teala sığınyan. Soňam şeýle bir pikirim ma menne. Bagtly günlem geçip gidýär. Kayın günlemem geçerdi yani. Onsoňam şahyr aýtmyşlaýyn. Kynçylyklar adam edýär, adam diýär. Şol geçen kynçylyklarymyň saýasynda men şu güne geldim, aýagy üstünde durmany başardym. Hiç kime bil bağlamazlygy öwrendim. Awalcygym. Onu şeýerde ýene bir merhaba muştaklaňa bir de sabırsyzlyk bilen tomaş edip oturan aýdym meniň sirdaşma gepleşigimizde merhaba muştaklaňa bir odan aýdymlar bilen dowam edäýli. Odan şagyrlar bedaýyn menen bu odan aýdymyň öňüne Başysyna. Lala ýanşo birin soraglara jogap şahyr öwetkertigem şeýle odan şagyr ağladyr diýe bildileýäs. Asuda parahat ýurdumyzda hiç bir Muhammed ummatymyz durmuş ýoluna ağlatmasyn. Şahyr şeýle bellek geçse. Çağalykda bolsa ýekejek kimin ýüze wasyp deň duş ağladar. Bagdardy gulap ylgasaň bütün ömrüň bir akmagon bag ağladar. Akyl berer saňa bir giden nana. Işiň düşüp bardy her gider bir ýana. Ýalňyşmagyn dosyp her bir insana kıyın onun yüzse olsa yalnız ağladar. Öýüň ýylasa baýlygyň közü. Minnip asmany tutsoňam ýüzü. Ejizip naçar diýip ağladaýma bir gyzy. Gargasy ömrüňe gargys ağladar. Bu dünýäniň armany kän, ary kän, sinle seret. Kimin kime zary kän. Ýönejigim şu enen ataň bagryna was diýerken. Ýogsa senen bir gün durmuş ağladı. Şol ağlatmasın. O mehriban, qolan käbäň hemişe şeýdip bir ünamlaryny ödeme uzak ýyllar sevmeýär eýledim. Sağ ol. Kimde bolor, kimde bolmaz nisipdir. Terzensiziň ýanyna balan öwme. Kimde bolor, kimde bolmaz nisipdir. Terzensiziň ýanyna balan öwme.
Näle şu sungatda aydymdan başga-da kılıklanýan näriň barmy? Elbette. Köplenç şu kitap okap, goşgy okumagy halayan, goşgylarym seýu hakda, aýralyk hakda, öz durmuşyma ýakyn zatlarda. Şu goşgylar okumany halayan. Käwagt internetde de paýlaşýan goşgy okap. Özüň bilgin. Şulaydyma mäler şu goşgyň ýylyny teňçi. Şuňmy dost. Muny bulaydym, o şagar özi ýezin tapmalla ha. Kime degişdigen belli däl ha. Ne takmaly. Endi tapmaly. Zanyň sag bolsun jigin başysyna. Aydym dinledik, şagaryňam dinläli. Sen meni ağlasaň, düşmanlar güler. Haýşym, güller sen ağlatma meni. Garaşyp ýörenler, müň göz, müň ýürek. Düşmany güllerme, ağlatma meni. Awal jigin. Ona täze döretini odan aýdmagam bar. Odan aýdmagam bu odan şagara bile bersin jigin. Dinläň diýin jalyň mehribanlar siziň hormatyňyza ýene odan aýdymlar bilen dowam edýär. Aydym meniň sirdaşym. Başysyny jigin. Baka baka kara gözüm doymadı, sen mehrimden söylen gönlüm kanmadı. Şanna da men umuydumu ümidim, ne öldürdün ne güldürdün sen meni. Baka baka kara gözüm doymadı, sen mehrimden söylen
Läle yerini yetirip beren odan aýdyma köp sag boldun aýdýas. O adyň benen bolsun jigim. Inni size bir ýene bir gelip goşan soralaň meri sizin özüňizde halamayan bir häsiýetiňiz. Halamayan häsiýetiň her adamda bolup bilýär. Men halamayan häsiýetim iň esas iki santyny aýdaýyn. Birnel. Biram men gaterbet ananjam. Gözüm öňünde alap dursalaram gowurýan adam bolsa şoňa anany bilýän. Biram gaterbet gawanjam. Gawanmaklyk imandandyr diýär hakykatdan hem gawanmaly ýöne her bir zadyň çyn çaky bar da gawanmaklygyň ikisiniň hem şu alaýjak bilen bolsa gowy bolar. Gawanmaklyk imandandyr diýär ýöne. Gawanmaýan adam ýok. Ol şeýle, ýöne men zadym menki bolmaly. Bolýa, meni alalaşam. Mene bolýa diýär. Sen kola warsun jigim. Awa sen kola warsun. Awa. Özüň hakda bir aýdyp biljek üýtgeç häsiýetleň biri. Men durmuşda islenlik bir zada yapışsam, yüreğim bilen yapışýan. Ol misal üçin hökman söýgü çamasyna däl, kär bolsun, hunar bolsun, ýa-da söýgü çamasyna bolsun, meni hiç wagt yalansyz, bewepalyk, hyýanat ýok. Misal üçin men şu çaý içesim gelýärmi? Hakykatdanam. İçämi? Şon biriniň ýüzünden geçip bilmän, içmän, oturup bilemek içýän. Durmuşda da şeýle. Sen söýmegi warýan söýülmegi. Gowsara berdim. Adam hiç wagt söýleýänine 100% garantiýa ýok. Söýmegi warýan. Yüz göterim. 100 göterim. Men häzir maňa gelip biri söýýänise men şoňa ananyp bilmeýän. Näçe diýersin? Adam hiç bir adam hiç haçan söýleýänine anamy bolmaly. Söýmegi war. Fikrim hagu. Men sebäbi söýýänim bilýäni. Owy. Meňem pikirim şeýlerak. Menem 10 ýyl bäri birine baş egip gelýän an. Hakykatdan hem gowudat. Söýmek gowudat. Ölenjek bolan ýigitleň biri akyllardan sorapdyrlar. Akyllarym söýmek üçin söýülmeň diýer urmy, ýa söýülmeň üçin söýmeň diýer urmy diýipdir. Akyllar bu ýaşygynyň özüne sorak bilen jogap beripdir ýene. Inim sen alyp gör. Uçup barýan kuşa sagana diýer urmy, ýa çepgana diýer urmy diýipdir. Ýanky ýigit uçmaň üçin akyllar iksem gerekdir diýipdir. Ana inim diýipdir söýülmeň üçin söýmeň diýer urmy. Söýülmeň üçin söýmeň diýer urdur diýipdir. Şoň üçin ikisem bir gowudatmaň. Söýmegem gowudat, söýülmegem gowudat. Şoň üçin kim ne diýip bolsa bagyt toýuňda da şu gara wezitler we ana ihlas eden ýigitler we şeýdip bir owadan sahnada durkan, bilen şu owadan sahnada size arzulap owadan ýaşara, owadan arzulary beýan etme şol bagyt toýuňyzda bize de döwlet toýuňyzda o bagyt toýuna şaýat bolma bize de meýesser eýlesin. Sağ ol. Şuat görýändir. Bilýänler bir görýändir şuny. Kimdir bir görýändir men pikirimçe men öz ol her adamyň öz şahsy pikiri bolmaly. Meni men pikirimçe şuat aýdýan gowy jogaplar berip otýda, gowy soraglary şunu bir görýändir. Men bilýän kimdir bir görýändir diýip boldy bir şahzada o şahydynyň gowy jogaplaryny dinleýändir şuat ha. Şo gerek. Bolup biler. Onda sevgi aydımlar bilen dowam edäýli. Böyle. Dinleýän mehribanlar diýin salam. Läle Nazarova iň owadan gepleşigimize getiren sevgi aydym bilen gepleşigimiz dowam edýäs. Baş üstüne jigim.
Lala yeni sorular bilen gepleşiňiz dowam edeli. Geçmişinde eden uly ýalňyşyň oşondan çykaran netijeň barada. Aýda aýsaňyz. Yaňam belläp geçdim. Geçmişimde iň uly eden ýalňyşlygym, ökünjüm adamlara inanmaklyk, beýil baglamaklyk. Kime beýil baglasam, kime inansam gelip arkamdan urdy. Şolaň netijesi näde? Ayağa gallym sağ bolsunlar ýany. Hakyky. Benim şon diýesim gelýän adamlarym kän ýöne. Şon diýesim gelýän adamlarym kän ýöne diýip bolmaýa. Ha? Wagtyň özü hemme adamyn hemme zat yerli ýerine oturdy. Men şo zatlara şahyat boldum ýa. Bel kallaja şeýle yer we yer bolar diýe berdi nazar halypdy. Bunun ogor ay dogor öz wagty bilen Öz wagty gelenne süýjer almalar. başaga durmuşda darykma kalbym. Gyssanmy? Hemme zat Yer we yer yer bolar. bolar. Goýanlajan yer we yer bolsun nazygym. Şeý bir odan şygyr aýdasym gelýärjigim. Şuň şygyr öň ýatda goýduk. Şeýle bir içimde ýaşaýan şygyrlaň biri, şu şygyrlaň üstü bilen hakykatdan menim durmuşda gatykam da dogrannym. Köp zat dogrannym şu şygyrlaň üstü bilen. Ýanyňa bereýin şu bir pikri do tutunma. Münkur ya mekri. Münkur mudam guman bilen kötökler, mekir ýogu diýerde seni tekler. Yamanlar nägile däller aklyndan, öz aklyn az görür her dana adam. Ölümi öldürüp ýagşylyk bilen olar baklyga urýalar gadam. Eger gawat gelseň bagta ykbaly, sen näme dilejek diýdiler maňa. Bire azyrmasa, birem adany duş etmese, müň de bir razy şoňa. Öz keminin kemen mardyroýdanok, bir kem üçin diýä gelinim bidere. Kemin düzläp, gelini gelin etmäge, gelinin gelen ýer derekli gerek. Watanyň mukaddes topragynyň üstün, ogul gyýdy bilen bezen eneler, ömür wagtyda bagş eder durur. Beýik watan, ediz halkym ene yer. Sada bolsaň, samsyk saýarlar diýip, käbirse akyl berer adamlaň. Halka dälle diňen nadanlar üçin düşnüksüzdür, danalyk sadalaň. O diýpäňä o diýen merkezi däl. Müçäňä adamlaň diýseň ýersi, arman deň duşlaryň görenne diýä, han hagelýä, ezilerin birsi. Bagıtlasaň bir ajaýyp dost tapsaň, çölle akar suw bir ýyle sapsaň, hazam şonu şuwdugydyr maňlaýyň. Bu ýaşan ömrüňde özüň tapsaň. Durmuşda ýollaryň ýeňlinden çekil, saýlagyň olaryň ine hormatly bekin. Insan üçin insaf edýän adamlaň paýlaşsak bolgunyň gerdeniniň ýükün. Ýagşy zat görmek cennet diýseler, köplerin görmekliň ışkynna görüp ýüdüňe sil ene atany. Cennetiň bar görk şolan keşfeline. Hergiz iyl gıybatyn etme gıyaktan. Etsen ayırlarsan sinden siyaktan. Kelpiň okumasy. Kelpiň okumasy doga tutunandan. Bir sady doga tutun garamaýaktan. Bir köpük ýasalan polat bolundan. Kağızdan bolsoň manat bol nerim. Pelwan sıfat bolup galat bolundan. Ejije de bolsoň magat bol nerim. Yaramayan bolsoň iyiliň derdine dil ýetirme onuň namart merdine. Pälepes, sypaýy, hoşgulug ýigit iyil derdi üçin agram salar gerdenine. Bir ýagşyny bir beladan gorasaň, benne uzak ömür on duýmagy mümkin. Bir ýamany bir haramzadan bir beladan gorasaň, goramaklyk borjun tämsen diýmegi mümkin. Söýgü, kär, dost meselede ýalňyşsaň, şol ýalňyşlyklar bolar ýürek ýarasy. Ömür goý şol ýaranyň üstüne damar durar. Akbarlaryň garasy. Görmäge kiçidir onuň gogrumi. Gogrum ýallaala ine. Many öwürmi. Göz ýetirip bilseň asyl magzyna dana sözler köp diňleder bewrumi. Bagşdan soradym kimler ýagşy diýip, aýdym saatdyň nädym ýanlar diýdi. Şahirdanym soradym kimler ýagşy diýip, şygyr manysyny düşünmeýänler diýdi. Sarpa goýan adam mukamasada garaşýan ýalar bir uluzada çar çalsa goňur was aşguny gogünler ýalyga çykarşawady.
bolup görme qaytaranna tamakin şu adamları edýän bolsaň ýagşylyk olar öz ýanyndan edýänler alqys il alqysy ýoluň eder ýagtylyk diýe ýörejek ýoluň jegim şundan şeýlek hem ise ilimizin günümizin alqysyny alyp ýagtylyk bolsun ýörejek ýoluň jegim her bir geljek jaňlarym Ähwan muştoqlığından oğudan boşluklu toy jaňlary gelsin diýip bolsa şundan şeýlek Aýdanyň bolsun. Onna ähwanamyň hormatyna ýene bir bu oğudan şakyrlaryň asyna nädip oğudan aýdymlary aýtmazak. Onna biz ýene size hormat edýäs. Onna oğudan aýdymlar bilen biz gepleşigimiz dowam edeli. Diňläň ähwanna diň jalyň, ledet alyň, aýdym meniň sirdaşym. Oy hem ise oğudan aýdymlar size sirdaş bolsun. Lale Nadarova. Bağırıp gidirme Yalansız bağıt getirme Sevginin bağları bolma Sensizim yaşar yüreğim Görmesem seni ölmürüm Başkalara mehir verenim Sevginin bağları bolma Sevginin bağları bolma Yaprakday ondan ona bökünme Sevginin bağları bolma Bolma hey bolma Bolma ho bolma Sevginin bağları bolma Bolma hey bolma Bolma can bolma Sevginin sevdası bolma Sevginin bağları bolma Sevginin sevdası bolma Lale yerine yetip beren oğudan aýdymaga köp sag bolsun aýdýar. Janyň sag bolsun, owadyň belet bolsun hemişe. Siziň hem janyňyz sag bolsun. Sag bol. Saglygyň bolmasa bir köpüge. Allam saglyk bersin her bir Muhammed ümmetimize de. O dogundan gowanmaga biz hemişe dileýäs toy bayramlarda oğul we bek diläni oğul we bek bersin, gyz we bek diläni gyz we bek bersin. Bagyt dileýän oğullanmaz, gyzlanmaz. Olara altından bagyt bersin Allah'ım. Şo zatlaryň ýany bilen Muhammed ümmetimize Allah'ım saglykly ömrü müýesser eýlesin. O dogundan gowanmaga hakykatdan hem öýlenen soň perden dardyk edýänek. Perden dardyk eden soň şu perdendiň o mektebe giden dardyk edýänek. Mektebin tamamlan soň bir okul etme gardyk edýänek adam. Hakykatdan hem onuň gözü başly etme gardyk edi oraya. Öýlenen soň hem aktyk söýme gardyk edýär. Adam arzuwsyz bolmaz, kuşkanasyz diýänne. Şoň üçin biz hemişe arzu bilen ertirkuna qadam basýas. O näme yüreğinde arzular besläm bolsaň jegimjan şol arzuwlaryňy şu ýaňy Lale Nadarova diýen bolyn.
Halife Can gödegime gelýär-de, birda soratym gelýär. Gahrman arkadağıl gahrman Harserdarymyň Şahyr paýynyň eýesi. Türkmen owazyna öz muşdoklaryny owadan aýdymlary bilen, şekilli aýdymlar bilen begendirýän biziň halifamyz bar. Mahmul owazly, şirin owazly. Hakykatdan hem halife tutsagy diýen görse, öz ýaşlygyny görmegen mümkin. Hakykatdan hem Läla halife meň diýen sen. Siz garnaşlaryňyz barmy Läla halife bilen? Hey. Läla Begnazarova bilen, halife Can bilen. Yok. Garnaşlygym yok. Ýöne hakykatdan hem özümem çärelerde, döwlet çärelerde da gabatlaşýar halife bilen. Can sağ bolsun, synotyna sarpam uly halifam. Özüme meňzedýän. Menem kiçiräjek. Kiçiräk boýly da menem. Halife. Sanyň sağ bolsun. Siz bilen guruluşyp oturan Allah şuwat. Läla Nazarova diýänme. Halife Läla Begnazarova diýesim gelip dur. Kim Läla halifaň ýaşlygyny meňde diýmez tesirlerde belli kesin edip bolajagymdy. Hakykatdan hem häzir aýn 15 ýyl 20 ýyl al ýa-da hakykatdan Läla halifaň oturdan ýaly şu an men bilýärmi? Sanyň sağ bolsun jigim. Owaň belet bolsun. Bir owadan şagyr aýdyp berýän hyýaly. Owadan şagyrlaň ýerinem gepleşigimiz owadan aýdymlar bilen dowam edeli. Şu täzelikde Serdar bilen bir owadan aýdymy ýazga geçirdik sözleri aýna sary banky. Tuwalym Sazy, ağrıya getirdi. hawa, Serdaryň sazy. Şulaýdym başda men çagyryp diňletdi. Owadan aýdymady. Diňledim, hakykatdan hem ýüregime oturdy şulaýdym. Dünýä, sen şeýle bir adalatly bol. Göz ýaşy dökdirenleň ýüze gülmesin. Durmuşda kim kime yamanlyk etse, görközen eziyetin, görmän ölmesin. Her bir insanyň şu durmuşdan, dünýeden alyp bilmedik jogaplary bar. Elbetde şu menkemi. Men ýüregime oturdy şulaýdym, häzir ýerine ýetirip bereýin. Siz hem halarsyňyz diýip umyt edýän. Baş bütünüzigim. Sabırsızlyk bilen garaşyp oturýar. Şu dünýä diýeni odan aýdyma. Serdar Janyň hem jany sag bol, rahmetkeş oglan. Şeýle ýaş, zehirli aýdymçylaryň elinden çekip, elinden tutup, owa şeýdip iýje günlük diýmän, rahmet çekýän bir garwy dostumyz bar biziň. Siga Mix ömür ýaş ulak bolan Serdar Janyň baş dik bolsun. Owa kan bardyk bizem. Owa işleşmemiyor. Yine işleşer gelecekte gowdatlaryňam edip boldy gözleginde Serdar Jan bilen. Can sağ bolsun. Onu başlasın özüge.
Ýa-da ýerine ýetip beren owadan aýdym maňa. Köp sag bolun aýdýar. Muştaklygyň bu owadan aýdym, dünýe diýen aýdym gollarla diýip ümid edýän. Men garypdy we ykbalyňdan nalymy, yaradan kepiller eseder bir gün şan şöhratyň adam zatdan soramy bu dünýe değerler meseder bir gün. Orýam şu bardat palala içimde ýaşaýan bir soragyň biri bar da hakykatdan imkan pikirlenýär. Muştaklygyň pikirlenýär bir soraw. Men näme jogap bererkäm diýip şu durmuşdan bir zady alyp bir zady berip çalşyzyň gelýän zat barmy? Durmuşda bir zady berip bir zady alyp bolýan bolsa, ene matam öz ýaşlygym bererdim. Oraya men öňüm şygary aýdypdym Ilyas bilen ipleşigimde aýdanymy bileme oğlanyň birine ipleşigim aýdypdym da oğlanyň biri ejemme gönderjek diýip şu dinaralan gymmat bahal satylýan dukanasyna bardyr. Kim sowgat bar diýe ýanky dukanada ýöne ýanky ýaşlyň ýanky oğlanyň güldiýän sowgady ýok diýe. Ol oğlan diňe ol dukanaň içinden 18 ýaş bolýardyr. Ýankydan hem sora uğratdyr satyjy ýigitden. 18 ýaş satan ok dukançy. Size näme gerek 18 ýaş? Agam sen şeýle de ýaşa kenin. Inim meňe garranymyň ziýany ýokla. Ýöne garratmasak bolýar. Käbämezem. Bilýän mordan aýda haýt dukan. Haýty şäherdaşmýady ýakynna. Yetiştirip bolýan bolsa çakynna 18 ýaşda beräý dukançy. Gedeýin men mari ahal tejeni tapyp berseň puluň taýyn rezeli. Satyn alyp begenlerjek ejemi. 18 ýaş tapyp beräý dukançy. Ejelemme kakalama hiç hasan arramasın. Hakikattan hem kan sewkotlara, toylara, bayramlara bar ýas bolýar. Ejeli ýok, kaka ýok bolan şu wagt ejem bolsa, kakam bolsa ýa-da 50 ýaşdan geçen ýaşlar. Bir zat aýdasym gelýär diýe. Aýdasym gelýär, bir zat bar ýöne diýe. Ejem ýok, kakam ýok, aýdy bilemok diýe-de. Şoň üçin jigin barka äklize gowdatlar bilen begenlergin. Eje ýal kaka ýal gowdat ýok şahyr bellek geçse. Dünýede iň bagtlylaryň birdim. Ejem bilen kakam marka dünýede. Olaň ownu şokdy udyny ýmedim ejem bilen. Kakam marka dünýede. Erkana guşýan saýran ekenim, mahal bolsa aýnan ekenim. Wagt näme üçin gadyrlaryny duýman ekenim. Ejem bilen kakam marka dünýede. Görýän, barka begenlerli, barka gowunlarly. Oy dünýeler dursun, ejeler dursun. Oy dünýeler dursun, kakalar dursun. Allah janlar sag bolsun. Behriwanlar, ömür ýaşardyk bolsun. Biziň adymyzdan äklize kakalara, äklize ejelerimize Piristiyal köp sağ olun aýdýar. Janyňyz sağ bolsun. Onu ýene gepleşigimde getiren o odan aýdymdan bilen dowam edelim. Yigitliň içine saylap söýünim, agajetliğim, uzun boyluyum piregim. Wagt bir gün görmesem yanar yüregim, aslyn urdan ahal ýydan seýdim men. Wagt bir gün görmesem yanar yüregim, aslyn urdan ahal ýydan seýdim men. Ahal ýydy seýwin bilen kösüýän, menne beýle mudam seni küýseýän. Sen mehrini, sen goýduňy isleýän, şeýlit boşup ahal ýydan seýdim men. Sen mehrini, sen goýduňy isleýän, şeýlit boşup ahal ýydan seýdim men. Manglayıma tuğat edip
Läle, sağ ol ýerine ýetirip beren owadan aýdymyňa janyň sağ bolsun jigimden. Owadyň belent bolsun. Turmuşda sana ýamanlyk etseler, näme jogap bererdin? Bir eşek gelip depse men eşek depmerne. Öz ýoluma dowam edýän. Hemme zadyň adalatly jogap berýäni bar. Biri bar. Amin. Bir gün bir näke selli ýanyma. Hiç watana oň sözler janyma. Men onu şeýle bir şeýnärdim bolýan. Degjek däl. Diýjimi hapalan. Men şeý diýerdim. Dogry aýtýan. Hakykatdanam bir barmyz nazaryny tutturmasam. Yamanlyk edýänlere de bizden ýagşylyk bolsun. Yamanlyk edýänlere de goý senden hem ýagşylyk bolsun. Turmuş şeýle bir oglat süýjde durmuş. Şeýle bir süýjü durmuş. Onçuncu gibi diňe süýjü zatlar ýaran bolsun. Durmuşda da. Diňe oglatlar ýaran bolsun. Şu bagyt badarnak iň bagtly zatlar sana ýaran bolsun. Bagyt badarnak arzulanýan zatlar size ýaran bolsun. Sağ olun. Kerim galy diýär, bugün bir üýtgeşik bagdara düşdüm. Jar çekkä sesine bat berip küýkü. Oho, halaýyk. Pulun bolsa tapylmazak zat ýokdur. Ýatlyk satyn alyp tapmadym ok. Anhada bir ýerden edindim derman. Näçe pul berdim tapmadym saglyk. Nahar satyn aldym äpe daşbezden. İşte sorandy ýok diýdiler. Anhada bir ýerden arzan dost tapdym. Wepasyny tapmadym. Gynadym çala. Hemem satyn aldym. Bir ýetimigdi. Ejeden tapmadyk ullu kan pulu. Bir gözel gyz tapdym bazar içinden derhal satyn aldym. Töledim nagyt. Toýa diýip harit baryny ýygnadım emma giň bazardan tapmadym bagyt. Bazarda pul berip maýmyn oýnatdym. Aşol bolsa atlaram kişiňe ýan eken. Şunça meseleni söýdýän şaýlyga maňa gerekli atlar düşmeýän eken. Ana hemişe şo bagyt bazaryna ardylanýan zatlar düşünjegi. Sanyň sag bolsun. Ömrüň bolsun. Bize şeýle asuda ýurdy. Parahat ýurdy peşkeş eden. Türkmeniň milli lideri gahrman arkadagymyň, arkadagyl gahrman Hazserdarymyň işler rowany ýollarda rowaşlyklary beslensin. Biz ýaşlara okutmaga, döretmäge, işlemäge mümkinçilik döredip berýän arkadagyl gahrman serdarymyň janary sag bolsun. Belent başlary aman bolsun. Ähwan muştaklaňa ýürek arzuwlaryny beýan et. Epleşigimiň ahyrynda. Men aýdymlarymy söýütdiňleýän, maňa hormat goýan, maňa gowy tesbirler ýazýan, mehriban muştaklamyň janlary sag bolsun. Elmidama maşgala ojaklaryny parahatçylyk, asudalyk hökm sürsin. Ýene de owadan aýdymlary nesip bolsa, sadanyny ýigitlerimiz bilen, döredjilik taparmyz bilen halkymyza ýetirip, halkymyzyň göwnünden turar sip umyd edýän. Ýurdumyz asuda parahat bolsun. Türkmenistan watanymyz elmidama bedew wady bilen öňe barsyn. Siziň emekliňiziň janyny sag bolsun. Şu gepleşikde kömek edip bir agzybirlik bilen ýazgy etdik. Awraya getirsin. Hemmemize. Inni sınwat ýoluna gow täzelikleriň başyna bar uradym tuwalamy begen ýaz, won ýaz täze bir näsany döredin awtorski owadan aýdymlaň aýtdyň şuň. O şulaň aglabasy halifalamyň aýdymlaryny aýdyp berdiň, Kakdurdy halifaň, Leyla halifaň owadan aýdymlaryny aýdyp berdiň. Köp sag bolsun aýdýas. Öz döredin aýdymlaryny aýdyp berdiň. Ýigitler bilen işlän aýdymlaryny aýdyp berdiň. Täze döredin. Zanyň sag bolsun. Şu aýdymlaryň ýygy dowamly bolsun. Höwür köp bolsun. Terkesip gitsin şu aýdymlaryň dowamy. Halifalar ýaly ilhalar bolmady her birinde meser eýlesin.
Ot yoluna bir büyük derejelere yetmem arzu edýäsin. Sağ sağ bolsun. Seni gollarlar diýip men umyt edýän. Mena şuň hakykatdanam derdinçdik. Istöküşdik. Goşaglar aýtdyk. Goş söhbetleri boldy. Goş soraglara, o mustaqlan saňa ýollan, soraglan läle şeýle bir çyntkap jogap berdim. Hakykatdanam men şuň beren jogapdan äklize kanagatlandyrýar. Sağ sağ bolsun sigin. Howadyň belent bolsun. Gelecek çağların äklize toy çağları bolsun, bayramları bolsun, buğuşluk çağları bolsun. Yine ki o godun gününe bayram gününe didarlaşma şehit halkımıza uzak yıllar hizmet etme müyesser eylesin. Mehribanlar yaş vekilini aydım çiğmil. Lälina darıvan buň gepleşimide gelip eden söhbetine aydyp beren oğudun aydımlarına öz adımızdan agdy bir kollektivimizin adından köp sağ bolun laýdýas. Aydym meniň sırdaşma atdy gepleşimimiziň adından. Sağ sağ bolsun jigim. Owadyň benet bolsun mehribanlar. Gollalyň jigimidi. O günüňde şaýat boldun. Janyň sağ bolsun. Owadyň gününe didarlaşaly. Toýly günüňde hyzmat edeli. Ilimiz toy etsin, hyzmatyna bolalım.